Türkmenistanyň häkimetleri Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň MNS we Migrasiýa Gullugynyň ýurtdan hemişelik gitmek isleýänleriň sanynyň artýanyny, türkmen migrantlaryň we daşary ýurt uniwersitetleriniň talipleriniň barha artýan aktivligini şeýle hem olaryň hökümete negativ garaýşlaryny açaçan beýan edip, dürli opozisiýa hereketlerine goşulyp başlandyklaryny görkezýän analitiki hasabyndaky maglumatlar alada goýdy. Bu barada Türkmenistanyň Kronika Togramasynyň çeşmesi habar berdi. MHM we ýurduň içindäki polisiýa tarapyndan geçirilen repressiýalar şeýle hem daşary ýurtdaky konsullyk we ýürüýte hyzmatlar arkaly türkmenistanlary edilýän basyşlar häkimetleriň garaşan netijelerini getirmeýär. Milli Howpsuzlyk Ministrligi we Migrasiýa Gullugy türkmen raýatlarynyň daşary ýurda gitmegini azaltmak we migrantlary watanyna gaýtarmak boýunça bir näçe teklip hödürlediler. Mysal üçin, Migrasiýa Gullugynyň işgärleri daşary ýurda gitmek üçin pasport bermegiň düzgünlerini hasam hem berkitmegi teklip edýärler. Olaryň teklibine görä pasportlar raýatlaryň şulardan ibarat belli bir kategoriýasyna berilmelidir. 1. Bilim Ministrligi tarapyndan tasdiklanan daşary ýurt uniwersitetleriniň taliplerine. 2. Salgyt Gullugynyň we täsebeten tasdiklama berip biljek telekeçilere. 3. Saglygy goraýş we lykmançylyk Senagat Ministrliginiň tasdiklamasy bilen bejerigi almagy gidýänlere. 4. Çakylyk bilen garyndaşlaryna barýan şahsiýetlere. Raýatlaryň syýahat etmek hukugy wagt möhleti bilen çäklendirilip bilinär. Wagtyna izine gaýdyp gelmedik adamlara bolsa jerime salmak ýa-da belli bir wagtyň dowamyna ýurtdan çykmagy gadan etmek ýaly çäreler hem teklip edilýär. Olar Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň döwründäki bolan çykyş wizasyny hem ýada salýar. Beýleki teklipler bolsa daşary ýurt uniwersitetleriniň ýokary kurslaryny okuyan talipleri has hem berk ýazarlamagy öz içine alýar. Ýürüýte gullyklaryň wekilleriniň talipleriň ene atalaryny, çağalarynyň haçan gaýdyp geljekdigini habar bermeklerini talap edip ýüz tutýandyklary bilen bagly ýagdaýlaryň bolanyny aýdýar. Şeýle hem çağalary daşary ýurtlarda iş gözlemesin diýip ene atalaryna duýduruş berilipdir. Çağalarynyň garyndaşlarynyň garamagyna goýup gidýän migrantlary şol garyndaşlaryna çağalara howsarlygyny resmileşdirmegi teklip ediler. Şeýle edilmedik ýagdaýda bolsa çağalar öýsiz hasap ediler we internatlara tapşyrylar. Entek bu çäklendirmeler giredilmedi. Olaryň käbiriniň awgust aýynda giredilmegi mümkin. Emma näme-de bolsa teklip edilen çäklendirmelerin hemmesiniň ýa-da käbirleriniň giredilmegi karar edilse-de, bu çäreler serhetleriň açylmagyndan we daşary ýurtlar bilen howa gatnawynyň gaýtadan dikeldilmeginden öň amala aşyrlar diýip Kronika Türkmenistana Guramasynyň maglumatyndan aýdylýar.